Arkadag şäherinde Garward uniwersitetine girmäge mümkinçilik berýän iňlis dil mekdep açylar. Bu barada Türkmen halkynyň milli lideri Al-Arabiya teleýaýlymyna beren interwýusynda habar berdi. Täze akylly şäherde döwrebap standartlar boýunça okudyljak mekdep açylar. Bu okuw prosesi uçurumlaryň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňde barjy ýokary okuw mekteplerine girmäge taýýarlygyny üçin eder. Hususan okuwçylar Harvard University, Massachusetts Institute of Technology we Columbia University ýaly awraly uniwersitetlerinde bilimini dowam etdirmäge mümkinçilik alar. Milli lider Türkmen Amerikan hyzmatdaşlygynyň geljegi uly gurularynyň hataryna medeniýet, ilim, bilim we sporty görkezdi. Mundan başga-da New Yorkdaky Metropolitan Museum of Art bilen hyzmatdaşlygyň ösdürilýänligi ýurtda Amerikan medeniýetine, kinematografiýasyna we sazyna gyzyklanmagyň ýokardygyny ýytaldy. Size dünýäniň hem-de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Ondan Turkmenportal bilen galy bize agza bolmakly hem unutma.